Salam, hormatly watandaşlar. Ene 2 gün mundan owul şol Polşa işe gitmek barada gozalar söhbetdeşligimizin ýygyny. Bizim üstümizde hat bilen, jaň bilen gömdiler. Watandaşlarymyz dymly dostan jaň edýärler. Halmurada näsek bor, nädip iş tapmaly, nädip şagyklemeli, ýa nädip Polşa barmaly. Siz kömek edebilýäňizmi? Men düşünýän ýagdaý gaty agyr we çatyp näme etmeli. Ene häzir onuň pikirlenip göreli näme etmeli, näme hilesek bolýar. Ene dün saparaga çykyş etdi kemine bilen. Şu işsizlik barada, Polşa barada, viza barada näme etmeli. Resmi firmalara ýüzlenmeli. Saparaga da etdi firma düzmek hiç men olardan haýyş etdim şu real ýagdaý bar dip. Ene şu bilinkiler gara işdi işlemeli watandaşlar. Hakykatdanam şeýle şutaýda iň gara iş berilse bizim türkmenlerimize berilmeli. Hakykatdanam.